Daniel Chomowit'in Ösümlüklerin Bilýänleri kitabı. İsrailli Amerikan biyolog Daniel Chomowit 1963 ýylynda Pensilvania şäherinde dünýäge indi. Kolumbiya Üniversitesinde aspiranturyny guturandan soň Ýerusalimdäki İbrani Üniversitesinde genetika ilimläriniň doktora derejesini aldy. Ol ýaly üniversitesinde rak keselini öwreniş merkezinde myhman alim bolup işledi. Dünýäniň dürli ýurtlaryndaky üniversitelerde konferansiýa berdi. Ösümlükler we miwe şahalary barada gözlemler öňde barça ilmi jurnallarda çap edildi. Häzirki wagtda Tel Aviv Üniversitesiniň Durmuş Ilimler Fakültetiniň dekany bolan Chomowit aýaly we 3 şahaty bilen Israilyň Hod HaSharon şeherinde ýaşaýar. Onuň iň meşhur kitaby Ösümlüklerin Bilýän Zatlary eseridir. Oňa görä biz insanlar bütünlüğ ösümlüklere garaşlıyız. Bilmediğimiz tokoylardaky agaçlardan ýasalan agaç çaýlarda oýanýarys. Käselerimizde Braziliýada östürilip yetiştirilen kafe noýwasynda yer kafesi goýýarys. Müsürüň paxta futbolkasyny giýýär, kompýuterden kağıt fotokopiýa alýarys. Bu we muňa meňzeş misallar üstü bilen ösümlükler bilen ilham bermegi we geň galdyrmagy taryhyň ahly erelerinde dowam etdirýärler. Ösümlükler bir tarapdan dünýäniň iň uly gaýsy organizmalary, beýleki tarapdan dünýäniň iň kiçik organizmalardyr. Käbir otlary, daýhanlary ýadadar, emma beýleki tarapdan güller hemmeleriň ýüzlerinde gül açýan hoşamaýlygy döretýärler. Bu kitapda bize ösümlükleriň insana näme derejede meňzeýändiklerini, esasan hem olaryň nädip ýysaldygyny, nädip gördüklerini, nädip eşitdiklerini we nämeleri ýatda saklap bilýändiklerini bilimsel gözleriň ışığında bize beýan edilýär. Ösümlüklerin ýysaldyklary barada. Ösümlükler ýysly bolup bilermi? Ösümlükleri haýwanlara we adamlara özüne çeken ýyslary çykaýandygy äşigerdir. Ýöne ösümlükler şol wagtyň özünde öz ýyslaryny we goşu ösümlükleriň ýyslaryny hem ketgitläp bilýärler. Ösümlükler miweleri bişen soň goňşularynyň gizlin adamlar bilen ketilendigini ýa-da mörmejek tarapyndan iýilýändigini duýýarlar we munyň ýysyny alýarlar. Käbir ösümlükler pomidoryň ýysyny buğdaýyň ýysynyň tapawutlandyryp bilýärler. 1983 ýylda 2 tane alim topary ösümlük aragatnaşy hakynda iriň agacyndan lima noýwasyna çenli ähli zady öz içine alýan geň galdyrjy netijeler çap etdiler. Bu alimler agaçlaryň golaýdaky ýaprak iýýän mörmejeklerin hüjümleri barada birek-bire duýduruş berdikleri öňe sürdüler. Netijeleri bir näme düşünükli boldy. Bu netijeleriň manasy haýran galdyrdy. Bu täzelik tiz wagtyň içinde diňe meşhur gürleýän agaçlar pikiri bilen Science ýani bilim jurnalynda öz ornuny tapman, eýsem dünýäniň esasy gazetelerinde hem çap edilmäne başlady. Ösümlükler dürli üýtgeşik ýyslar çykarýarlar. Tomuşsa bir babda gelip ýörken alýan gülleriň ýysy, ýüzüň ortalarynda täze kesilen otlaryň ýysy ýa-da giýje gülleýän ýasaminiň ýysy hakda pikir edin. Badardaky bişen bananlardan çykýan her türlü ýys bilen gaýrylan şol süýji ýys hakda näme diýersiňiz? Bu ýyslerin köpüsi ösümlükler bilen haýwanlaryň arasynda çylşyrymly aragatnaşyklarda ulanylýar. Bu ýysler tonanlaýjylara, güllere, tohum götürüjiler, miwelere çekýär, hatda ýazyjy Michael Pollan'yň belleýişi ýaly adamlary gülleri bütün dünýä ýaýratmagyny höweslendirýärler. Emma görüşimiz ýaly ösümlükler diňe bir ýys çykarman, beýleki ösümlükleriň ýysyny hem alýarlar. Gysgaça ösümlükler nerw sistemleri ýa-da nerw öýjükleri bolmazdan öz boluşly usullary bilen ýys berip ýa-da ýys alyp bilýärler. Muny başaran ösümlükler onları ellen wagtymyzda bizi duýup bilýärlermi? Ösümlüklerin duýan zatlary. Köpümiz her gün ösümlükler bilen meşgullanýarys. Käwat ösümlükler ýumşak we ýakymlydyr. Käme halwasy ösümlükler bize gaty we agyrly geler. Biz papatýanyň ýapraklaryny alýarys. Nädor uzaldylan agaçlaryň şahalaryny kesýärys. Ösümlükler olara diýýändigimizi bilse näme etmelidir? Ösümlükleriň özlerine diýýändigini bilmeleri bir näme geň galdyrjydyr. Hatda munyň ösümlükler üçin bir näme buyynjalyk berýän ýagdaý bolmagy da mümkindir. Ösümlüklerin özlerine diýilýändigini bilmekden başga da ýylylygy we sowuklugy tapawutlandyryp biler we
şahalarının şemalda öwsýändigini bilip bilerler. Ösümlükler günüden güne aragatnaşyk duýup bilerler. Ösümlükler hem gaty deňmegi halamaýarlar, sebäbi ösümlügi demek ýa-da silkmek onuň ösmegini besetdirip bilýär. Elbetde ösümlükler sözüň adaty manysyla duýmaýarlar. Mysal üçin gynanmaýarlar, duýgularyna görä hareket etmeýärler. Olarda akyl ýa-da emosional ýagdaý bardy düşünje ýok. Emma deýmek manysy bar. Hatda käbir ösümlükler bizden has gowy duýýarlar. Ösümlükler özlerine birinin eliniň degdiğini bilerler. Ýöne agyry duýmazlar. Olaryň reaksiýalary subyektiw däldir. Duýgu we agyry baradaky düşünjemiz subyektiw bolan adama görä ütgeýär. Sypaý ýagdaýda ösümlüklerde deýmek käbiler üçin ýakymly, beýlekler üçin oňaýsyz bolup görünýär. Ösümlükler beýnesi ýoklugy sebäpli bu subyektiw çäklendirmelerden boşadylýar. Ýöne ösümlükler mehanik gyjandyrmalar duýýarlar we dürli gyjandyrmalara özgörüşli usullar bilen jogap berýärler. Bu reaksiýalar ösümlüge agyrydan uzak durmaga däl-de ötüşini mümkin boldugyça eň oňat görnüşde häzirki gurşawa uýgunlaşdyrmagyna mümkinçilik berýär. Ösümlüklerin eşitdiýän zatlary. Tokoylar sesleri bilen ýanglanýar. Kuşlar aýdym aýtýarlar, gurbagalar gıýgyrýarlar, kirketler aýdym aýtýarlar, ýapraklar şemalda öwsýärler. Hiç haçan asuda bolmadyk bu orkestra hop awanýan we jüwtleşmek tesurlary bilen baglanyşykly, kä haýwat atyjy, kä de köşeşdirli sesler çykarýarlar. Bir kuş başga bir kuşun çağırtyna jogap berýär. Hayvanlar ýygyderli ses bilen herekete gelýär, beýleki sesleri çykarýar we tegelek kakonya oşant goşýarlar. Tokoylar şular ýaly gıýkylyklar we gıýkylyklar bilen jyňyrdaşynda ösümlükler töwereginde bu seslere jogap bermeýärler we ümsüm ýaşamaga dowam etdirýärler. Ösümlükler tokoyuň sesini eşitmeýärmi ýa-da bizmi bu ýagdaýy görmeýäris. Şu wagt içinde öwrenen ösümlüklerimiziň duýgularyny açýan köp gözlemler bar bolsa-da seslere jogaplary boýunça gaty az ygtybarly ynandyrjy gözlemler geçirildi. Aýdym sadyň ösümlüklerin ösmegine täsir edip biljekdigi barada köp anekdot maglumatlar göz öňünde tutsak bu geň aldyrjydyr. Ösümlüklerin ýysynyň bolup biljekdigini eşitendide durup täzeden pikirlenmeli bolsak-da ösümlüklerin eşitip biljek pikirini täsin hasap etmeýäris. Ösümlüklerin aýdym sada haýsyr bir görnüşde jogap berýändigi barada pikir köpüýmizi gyzyklandyrdy. Bu bir asyrdan gowrak bundan öňki ösümlüklerde görmek we duýmak boýunça ören täsirli gözlegçiliklerli Charles Darwin geçirdi. Ol ösümlüklerin özlerine mahsus bir şekilde çalýan sazlaryny dinläp, sesleri duýandygyny ýa-da eşitýändikleri barlady. Emma kanagatlanany bir jogap tapyp bilmedi. Alımlar ösümlüklerin ses tolkunlaryny edýän jogaplaryna dogry öwrenmeli bolsalar, ilki bilen ösümlüklerin eşitilmegine mätäçdigini düşünmelidirler. Eger şeýle bolsa, eşidiş ulgamlarynyň haýwanlarda ösenlerden diýip tapagatlygyny göz öňünde getirmelidirler. Öz dünýämizde öwreniş etýän çalt signallar ösümlükler değişli däldir. Ösümlüklerde maksatly ses öndürmäge mümkinçilik berýän goşular ýokdur. Şemaldaky ýapraklaryň ýa-da ayaklarymyzyň aşagyndaky şahalaryň bölünmegi ösümlüklerde aslında hiç zat täsir etmeýär. Ösümlüklerin öz ýagdaýy barada bilýän zatlary. Ağaçlar we şahalar ýokary, kökler bolsa aşaklana ösýär. Bu ýagdaý ýöneke ýaly görünýän bolsa-da, ösümlükler ýokary we aşagy nädip bilýärler. Ösümlüklerin agyrlyk güýjüni nähili duýandygy barada soraw 19-njy asyryň ahyrynda täze bir gyzyklanma döretdi. Darwin we oglu ösümlükler ilminiň beýleki dersleri ýaly bu ugruda aýgatly signallary geçirdiler. Ösümlügiň nädip düşünýändigi baradaky bilmimiz 17-nji we 19-njy asyr arasynda çalt östü. İlki bilen duhan we nahallarynyň köklerini aşaklaryna ösüp ýokary ösmek üçin urukduruldygyny görünce soň naýt agyrlyk güýjüniň bu ýokary aşak ösmegine sebäp bolýandygyny görkezdi. Soň Darwin agyrlyk güýjüni duýan mehanizmanyň bardygyny subut etdi. Ösümlük bir wagtyň özünde köp tarapy çekip bolýar. Bir burç bilen urýan gün şöhlesi ösümlügiň şöhleleri tarap edilmegine sebäp bolýar. Bu köpülenç kapma karşı gelinýän signallar ösümlüğüne
daşky gurşaw üçin iň amatly ýagdaýda geçmegine mümkinçilik berýär. Penjiräniň üstündäki ösümlik ýagtylyga täsir edýär we bir tarapa penjiräniň güneşli bölüni tarap ösýär, ağırlyk güýçi bolsa onu ýokary ösmegini höweslendirýär. Adamlar we ösümlikler ağırlyk güýçüni şoňa meňzeş jogap berýärler. Bularyň ikisi hem pozisiýa we balans maglumatlary üçin alyjylara baglydyrlar. Ýöne adamlar hereket edenlerinde diňe bir el aýaklarynyň nire değişdiğini bilmek bilen çäklenmän, şol bir hereketi gaýtarap bilmekleri üçin hereketi hem ýada salýarlar. Ol wagt ösümlikler hem öňkü hereketlerini ýada salýarlarmy? Ösümlüklerin ýadyna düşýän zatlar. Tokaýdaky tut we çam ağaçlary, sosnalar we olaryň doganlary gaty günüň we günüň doğmagyny gördüler. Pasyllaryň geçmeklerine we nesillerin ýitip gitmeklerine şaýat boldular. Eger olaryň aýtjak dilleri bar bolsa, ýa-da biziň käbir haýwanlarda bolşy ýaly ýiti gulagymyz bar bolsa, haýsy hekaýeler aýdyp biljekdiklerini düşünüp bilmez. Görüşmiz ýaly ösümlikler baý we dürli duýgur girişlerden peýdalanyp bilýärler. Ýöne ösümliklerin biziňki ýaly ýatlamalar ýok. Burukluk pikirinden korkmaýarlar. Ýa-da tomuzsa gün şöhleleriniň gözüňe getirmeýärler. Ösümlük ýatlamalary adamyň öz barlygy we güýjüni ýatlamalaryny meňzeýär. Bu semantik ýa-da amaly ýatlamalaryň ýerine näme edilendigi we näme edilmeligi barada saklanýan bir ýatlama meňzeýär. Bu ýatlamalar daşarky sesleri duymak ukuyuna baglydyr. Bu ýatlamalarda biolog Turing'in 3 derece ayırýar. Birincisi yöntemsel ýatlamalar, analitik, duygu we emosional aň bilen baglanşyklydyr diýär. İkincisi semantik bu da akyl we aň bilen baglanşyklydyr diýär. Üçüncüsü ýatlamanyň özü otoenetik, bu da wagtlaýyn aň bilen baglanşyklydyr diýär. Bu baglamda ösümlüklerin semantik ýa-da hakyky ýatlamalar bilen baglanşykly aň kesitlemesine laýyk gelmeýändigi şüphesidir. Emma olarda duygur bir ýatlama güýçi bardyr. Daşky gurşawyndan habarly bolan ösümlikler. Ösümlik fonksiyonlarynyň bir-birinden tapawutly taraplaryny synak eden bir grup bilim adamlary 2005 ýylynda bir gözlege başladylar. Olar ösümliklerin bilgi edinme ýollaryny gözlemek maksady bilen ösümlük nevrobiolojisi ady bilen bir bölüm gurulanda käbir ösümlük biologlary bilen aralarynda düşünjmelik ortaya çykyp başlady. Bu alymlar ösümlük anatomiýasy we fiziologiýasy we nero ulgamlaryny gözlediler. Sebäbi insan, haýwan ýaly ösümlükler arasynda da köp meňzeşlik bar diýip pikir etdiler. Bu meňzeşlikleriň käbiri äşigardyr, käbiri bolsa jedellidir. Ösümlüklerin we adamlaryň fiziki dünýäni duymak we bilmek için paralel ukyplary bar bolsa da garaşsyz evolüsiýa usullary adamlara ösümlüklerin ýetmezçiligi, ýydak etmek ukybyny ösdürmäge mümkinçilik berdi. Bir gün seýilgähde gezilen çidenizde durup özüňize soraň. Ösümlükler haýsy ys alýarlar? Tuduň ýapraklaryny eliňize alyň we gelecekde bu tut agajynyň yapragynyň özüne degen bir eli ýada saljakdygyny biliň. Emma ol sizi ýatlamaz. Başga bir tarapdan şol agajy ýada salsaňyz we ýadyňyzyň bir tarapynda hemişelik saklarsyňyz. Bu we meňzeş misallar üstü bilen insanlar we ösümlükler arasynda edeli we emedi bir baglanşygyň boldugyny insanlar tarapyndan hiç bir wagt ýatdan çykarmazlyk gerekdir.